أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسلمان doğanlar Allah'ın tebarek ve teala novataq cumulunu ümmet Muhammedinin içinde sizin bizim cümlemizin ediyen taat ve ibadetlerini öz dergahına kabul eyle, kıyamet mahşer gününde rahmet edip razı olup Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın şefaatine nail eyleyen bendelerinden aylanırsın. Hormatly musulman doğanlar, geçen cumamızda 7 sanak sakçılar vardı. Yani Allah Teala'nın bizim üstümüze örten 7 asmanının, 7 kat asmanının her katında bir sakçı vardıydık. O bizim eden amallarımızı, eden hayır hasanatlarımızı, namazdır, oradıdır, zekattır, hacıdır, näme hayır hasanat amal eden bolsak, perişteler şol amalımızı mamur perişteler, yani yazyan perişteler şol amallarımızı asmanı Allah Teala'nın huzuruna ekidenlerine her kat asmanına bir perişte bilen karşılaşıyorduk. Ve şol kat asmanına perişteler getirilen amalın eyesi gıybetçi bolsa geçirmeyeni var, yeni bir zat bolsa geçirmeyeni var. Garaz kepin keltesi şu her kattaki asman amalın eyesinin käbir Allah'ın halamayan işlerini ediyen bolsa şol amalları Allah Teala'nın huzuruna tarap geçiren aklar. Ünsüm öyle yani diyeceğim. Gerek kaç zatlar hayiş ediyen. Ve geçen cumamızda da birinci katında duruptuk. Yani birinci katı neydi? Gıybet periştedi, gıybet sakçısıydı. Amalını esse de namazını oradan tutsa da hayır hasanat esse de gıybet ediyen adam alim ordunu addi adam tafavut yok. Bu adam gıybet ediyen eken bu namazın, bu orada tutanın, bu hac edenin, bu amalları edenin eyesi gıybet ediyen adam eken deyip avadetini iyidine uğra diyen eken neydik. Ve üstünle hususan durduk. Günümüzde alim adamların arasında gurrunlatın edip fitne edip yörünler var. Dikkat edin şonu etmeyin. Allah-u Teala'nın yigiren yani şodur deyip özel ayretin şon üstünde duruptuk. İnşallah bunun qalanlarını vaad etmekçilikçi başaranımızı yetişenimizde inşallah. Hayırlanırsınız deyip ve şu aydılyan dağlardan netice çıkarıp durmuşunuza amal edip bu dünya ve o dünya Allah'ın bize beren qovluğundan, nimetinden ulanırsınız deyip umid ediyor. İkilenci kat asmana bizim amalımız akidiyen perişteleri baran wagtynda karşılaşık perişteleri melekul fehr diye. Yani guwanmakluk sakçısı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muad ibn Cebel'e aydiyad bu hadisi. Muad ibn Cebel'le Halid ibn Ma'dan'a aitti. Halid ibn Ma'dan diyilen sahabeden tabi'in evliya adam Abdullah ibn Mübarek eşit bize bu hadisi aydiyad. Inni Muad ibn Cebel'e hadisi devam ediyor. Artlaşıp bir atın üstünde var yadılar deyiptik. Hadisi devam edip Peygamberimiz gurrun vermeyene başlaya. İkilenci kat asmana barsalar. Ey Muad ibn Cebel. Aydiya hadisinde ne diye? Tes'adu lehafazatu minel gadi ma'ahu ma'amelun salihun lehu nurun testekfiruhu lehafazatu ve tuzekkihi hatta idha intaha bihi ila's-semâ'i thâniyeti kâlel meleku. Adamın eden amallarını perişteler ertir bilen alıp gidecekler. O amallar nur olup duracak. Perişteler şeyli deyip begenecekler. Bu adam katı takva adam eken, katı köp ibadet edici adam deyip begenişip ibadetini, amallarını alıp asmana taraf verecekler. Birinci kat asmana vardılar. Gıybet etmeyen adam eken bu amalı eden adam. Berekallah geçti birinci kat asmandan. Bu adam gıybet eden eken deyip. Olar ikinci asmana varan wagtlarına o adamın eden amallarını elten wagtlarına ikinci kat asmanın sakçısı perişteler şeyle diyecek. قفوا واضربوا بهذا العمل وجه صاحبه فإنه أراد به عرض الدنيا أنا ملك الفخر أمرني ربي ألا أدع عمله يتجاوزني إلى غيري. Bu amalını ekidinde eyetinin yüzüne urun. Bu adam bu amalı dünya kadar mevçün etti. Men fahırlanmaklık, uğunmaklık, beğenmeklik sakçısıdırın. Haydi bir adam dünya için amal etse, şu kapıdan yukarı geçirme deyip Allah-u Teala bana buyruk verdi deyip o perişte ol amali iyidine uğratacak. Yani dünya için amal istediği yani ki adamlarıma men namalı olayın, oradalı olayın namalı adam, oradalı adam, araslı adamdır deyip men bilen fevdasını kovadır. Ya da men namalı kayın, başlığım men kovarır.
Veya şuna meňdeşdatlar. Ya danim şu bolýar. Ki adama namazın näme hayır wadiyle namazın dünýäwi we maddi we manewi amal hayırlarını şundur. Yani mesela namaz ile ibadet dünýäň ýüzündäki edilýän sport uğruna edilýän beden terbiýe uğruna edilýän maşyklaryň en hayırlysy we şeýle bir hayırlysy ki adama 20 ýyl eden maşyklarynyň güýjüni berýär 2 rekat namazy diýip dünýäwi alymlar açyş edýär. Ondan şu açıdan käbirler namaz okasam kiçilikde namaz okasam sagdyn bolaryn. Misal getirýän bunu edi jemaat. Yani näme bolsa bolabilir? Kalbyna özü takwa adam bolup. Yani gıybet edene namaz okaya, orada tutýar, zekat berýär, umra gitdi veya haja gitdi bolup biler. Emma şu zatlary dünýä gözýetimi bilen edýän bolsa, dünýäsi üçin edýän bolsa veya şu da bolabilir. Namazly, orada Allah üçin edýär, emma dünýä gaty düşkün. Şu dünýäde ýol gapýar. Zekat bermeli bolsam giç berip, sadaka bermeli bolsam giç berip, ya bermen, dünýäň ýerine gaty düşkün adamlar Allah Teala amalyny kabul etjekler. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hadis-i şerifinde aýdýar. Haýsy bir adam ibadatını Hudaý üçin etmese, onu dünýä üçin etse, kıyamet gününde gaty azaba duş gelir diýipdir. Yani Allah dünýä menfaat üçin, dünýä gowy bolsun, dünýäde awryly bolaryn, ibadatly boldan plan bolaryn. Erti namazdan soň plan ayet okasan ırsalyň bolýarmyş. Ya da plan zat etsen baýaýarmyşyň diýip, sırf dünýäde gowy ýaşamaklyk üçin şo işi edýän bolsa, hal harap. Emma şunu edibiler. Ya Rabbi, men şu amaly edýän, şu amalyň netijesinde, şu amalyň bereketinden rızkymy ziyade edýärmisin. Maňa rızık men senden isleýän zekatly baý bolmak üçin, garyp musulman dogonlama kömek etmek üçin, netijede alkyşyny alyp seniň rydaň üçin, alymy talibe kömek etmek üçin, veya şuna meňder. Yani dünýä gazanmaklyk dogry, dünýäň ýygyny algamaklyk dogry, haçanla dünýä gazananyňdan soň maksadyň dünýäde lezzetli ýaşamaklyk däl, dünýä soňrasynda gabr äleminde we gabr soňrasynda kıyamet älemindäki günüňi alada edip, şol günde Allah'tan men sowap alaryn diýen niýet bilen baý alimler näme diýip diläpdir. Hatta sahaba Hazrat Ömer radıyallahu anh da şeýle bir dilegi bar. Ey Allah'ım, maňa dünýäni bir geçinmeklik üçin, namardadar bolmazlyk üçin, özüňden özüge el sermezlik üçin. Eger şol dünýäň netijesinde men adyp, eger şol berjek dünýäň netijesinde men senden daş düşmeli boldum, şol dünýä maňa hiç gerek gel. Eger şo dünýä, yani dünýä diýeni bir mal dünýädir, baýlykdyr ya dünýäde awry edenidir. Sırf senin rıdan kazandıracak zat bolsa ver, senin rıdandan daşla düşürecek zat bolsa berme. Bersen de sahiyliği bilen ver. Ulumsuluğunu, gısaklığını yanından ayır deyipdiler ekenler. Şonun için dünýäň ýygyny algamaklyk dogry halal niýet bilen, Allah'ın rıdasyny kazanmaklyk niýet bilen. Emma namaz okuya, orada da tutýar, şu dünýäde gidip ýatyr ondan aram zekatyny sen şeýlerak berýän ekenin, dogurran şeý diýsen ýakanak. Ay men bersem boldy da sen näýiň ahyry berýän nä diýjek, ýene diýjek. Baş ol ýalan adamlar. Men özüm gabat gelýän bir garnaşlamyzdan ýeneden bolýar käbirler. Sen sırrysy var meselem. Onun o 6 aydan bir ýa-da 1 ýyldan bir ýa-da bir sany garyp adama bir sany goýun berýär. Halbuki ol 10 goýunlaryň içinden 10 sanykdyr, 15 sany, 20 sany goýun zekat farz bolýar özüniňki däl agul. Haram bolýar özüň olansa, garybyň kol. Yani namaz okuýar özü, orada tutýar, emma şeriatyň büýürün görünüşünde amel etmeyecek bolýar. Bu da bir görünüşi. Garada dünýäň ýygyny aşırı derecede ýygyny algamaklyk bizim amalymyz. Ol ikinji gatawaranna bu Allah üçin ibadet eden, dünýäde awryly bolmak üçin veya dünýäni gazanmaklyk üçin ibadet etdi. Akydynda ýüzüne urun diýjek diýär. Ýene de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünýäň ýygyny gereğinden artyk algamaklyk üçin şeýle bir hadis aýdypdyr. Bismillahirrahmanirrahim. Ad-dunya hulwatun hadiratun فمن أخذها بحقه بورك له فيها ورب متخوذ فيما اشتهت نفسه ليس له يوم القيامة إلا النار. Dünya diyenler gatı zinetli owadan bir zatdyr. Peygamberimizin sözi. Dünya gızjak oldan owadan. Bugün bir maşin menden ertiz has gowusyny binesin gelýär. Şo maşiniň täze, şo maşiniň gowumy gereğinden artyk zada pul çykarma? Ya görkezip dur bir telewizoryň. Ayda $400-500 telewizoryň. Beýlany garyplan garynnaşynyň ýüzüne seredip otyr, gününi geçirne, ogluny öýrebilmän ya ayda bir ýa-da zordan eti otyrmy? $1,500 telewizor görüp oturma, näme gerek? Şo bir zady görkezýär, şo bir görnüşde görkezýär.
Ana şu dünyanın gereğinden artık kılacak olmak şu. Yeteriçe dünyanın ulan gabrına adabı. Gabrın adabını iyi pikirlen. Gabrda ne hili var şunu pikirlen. Kafi olacak bir zattan aşırı bir zat isleme. İylen yürüyen ortaço yolunun yürüyever. Bar şonu yağlı oğlanlar etmeler ediyeceğim abi. Beyle kendim orada dünya kılma. Dünyanı bedeme. Hayru hasanadet. Ahiretin dedi. Dünya diyenler katı ziynetli oğudun bir zattır deyiptir Peygamberimiz. Her kim dünyanı öz hakkı bilen alsa, yani hakkı bilen alsa, yerlice alsa, dünya ona mübarek olur. Dünya ona mübarek olur. Peygamberimiz berekellatını veriptir, mübareklaptır ona, kutlaptır, kutlu olur deyiptir şoma. Kan adamları şu dünyaya çümüp yöründürler, şol adamlara kıyamette oğuttan başka zat yoktur. Kıyamette ol adamlara oğuttan başka zat karışyan değildir diye. Şunu diyiverler. Men zekatımı hakkı bilen beryen, şoňdaşynda bir artygyrak zat edinenin ziýany ýok. Zekatyny dogry berýän bolsaň ziýany ýokdur. Emma sen takwalyň üçin aýdylýa, şol zat sana yetersiz hukman näl zat bolsa, çümjek bolup durma, şoňa mätäç adamlar öldürdi, mätäç adamlara mätäçligini gideriver. Has gowsy şodur. Ene diýjem az. Dünya gatyga golaşmaklygam ikinji gat asmana awadatymyz baranda ýerimize uğratjak zatlaryň biri eken. Indi amalymyzy perişteler aldylar, gitdiler, birinji gata bardylar. Gıybet edemez, kenik geçti birinji gatdan. İkinji gata bardy, dünýäni geregiçe arasy ulanýan ekenik, dünýä gelenden artyk ylgamda kenik. İkinji gatdan hem geçti, üçüncü gata bardy. Üçüncü gatdaky perişte kim? Melekul kibri, tekebbirlik sakçysy. Hadisin devamında Peygamberimiz aýdýa: "Ve tas'adul hafazatu bi'amalil 'abdi mubtahijan bihi fihi sadaqatun ve siyamun ve kesirun minel birri fetestekfiruhu al-hafazatu ve tuzakkihi." Adamın amalını alıp baryan perişteler begenip, gaty hoşal bolup, yani birinji gatdan geçdik, gıybet eden aken bizim bu amalını alıp gaýdan adamymyz. İkinji gatdan hem geçdik diýip begençip barýalar. Ol adamyň tutýan oradasyny we köp ýaşylyklaryny äkiderler. Olar begenip üçüncü gat asmana baran wagtlaryna, ýagny her wagt adamyň eden ibadaty ikinji asmanyň gapsyndan geçip üçüncü asmana baran wagtyna, ol asmanyň sakçysy perişteler aýdarlar: "Qifu wadribu." Aýrym edýän, haýyş edýän kim bolsa aýrym. قفوا واضربوا بهذا العمل وجه صاحبه أنا ملك صاحب الكبر. Bu amali akidinde eyetinin yüzüne urun. Men tekebbirlik sakçısıdırın. Tekebbir adamın amalını şundan yukarı geçirme deyip Hudaý bana emretti diyer diye. Yani bu amalın o perişte innehu alimun bizati sudur. Şüphesiz Allah sudurumuz dakil bilgucu. Daş görünüşünde amalın barın olsa sen amalın akidenin amal eyetinin yüreğini bilýän kim? Allah. Allah o perişte bilir koydu. Tekebbirlik eden adamın amalını şu gattan geçirmediydi. O perişte de bilirdi. Gelýän amalın eyetinin tekebbirligi barmy, ýokmy? Tekebbirligi barlygy ona bildirilmi? Akidinde yüzüne urun. Allah Taala tekebbir adamın amalını şu gatdan geçirmedi diýip olam ýüzüne uratjak. Şoň üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär hadis-i şerifinde? El-kibru min bataral hakka ve gamatan nase. Tekebbirlik diýeni hakkı inkar etmek adamları äsgermezlikdir diye. Hatta Allah Teala bir kutsi kelamında el-kibriyâ'u ridâi vel-'azametu izâri femen nâza'ni vâhiden minhumâ qadaftuhu fin-nâri. Tekebbirlik, ululuk menin libasımdır, menin giyimimdir. Her kim menin libasyma dava etse, men onu kesip oda oklarım diye. Ki adam, deret ediyeceğim gurrun, ibadatlı adamın gurrun gidip atıyor. Ibadat ediyen adamın ibadatına ki diyerler, namazın oradatına ki diyerler, günah işinler. İbadatını gıyvat etmeyenliği belli oldu geçti. O dünya için ılgamayanlığı, gereğinden artık dünya kovalaşmayanlığı belli oldu geçti. İkinci kattan, üçüncü kata varanla, bu adam ulumsa adam. Bu adamın amalını ekidinde yüzüne urun deyip iyidine uğratacak. Namalı adamın kâbirine hadir iyidinde de geliyor. Özünden hoşal olmakluk. Dördüncü kat asmanlıkı. Özünden hoşal olmakluk bilen tekebbirlik ikisi bir zat edeceğim az. Yani bir zat olanı ayırdı, birbirine bağlılar. Ulumsa olan adam hükman özünü kovurup, özünden özgani askermezlik var. Özünü kovuruyan adamda hükman ulumsuluk var. Ki adam mı?
ibadet koyun, namaz okuyan adam, orada tutuyan adam, on daşında da ilman mar bolbiler. Veya plan avrayan mar bolbiler. Nice şu ilmar tuğra önkü cumhurlamada da yani nice bir pul artıp avrayardı, gödeyip edar tuğra tumuşuk önkü ziyarı gülörüyüzce tumuşuğu yok. Tumuşuğu ağlarlıp, qaşlarda çıtıp, gözüm ölürlüp, tumuşuğu yokarıp kalıp oraya. Baş onu yalı, salam verene de oradan çanacak elinin uzunu uzadan olup, gözünün qıytaq ulan tereden olup etmeliler. Avada dediyen avadın 4-cü qattan küpürdə birini qaydıya 3-cü 4-cü qatta geçen haq. Belki sen gıybet ediyenlerden, belki de dünyada qoğulan şeyanlardan, sen avadetlısın. Ya da bir alim adamın töwereginde köp görünüp, o alim adamın bir käbir hasiyetini goworyan bolsa, salamlaşyp bolýan bolyn, alimin goworyan adamsa, käbir alimin ýerine düşýänler de baş ol. Hüzzörlen bolup ýüzüňe seredip, hamala diýersiň özi alim ýaly. Özi alim bolsa, tekebbir bolmalylar. Ya alimin ýerine düşýän bolsa, alimden pispäli öwrenmelärmi? Alima ýazyklyk edýär. Alim adamın ýerine düşüp tekebbir, alimy öwretmeýän kan diýip, on adyna sunat getirýär. Şonu ýaly bolmalylar diýip zaman tekebbirlik adamini şeytan aleyhillâne tekebbir olup lanete eye olan hale gelmedimi? Çoğun için tekebbirlikten serasap olmalı. Tekebbirlik menin levasımdır diye Allah-u Teala. Mana layıktır. Yani hakkını verip tekebbirlik edebilir. Men uludurun ve ululuk mana yakışıyandır diye. Menin geymeli levasımı mana yakışıyan daha da insan edecek olun bağıtiyattı diye 16'ında oda taşlarını edir. Şeytan aleyhillâne lanet edişmeyeli. Çoğun için na'udu billah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine de bir hadis-i şerifinde aydiya la yedhulul cennete men kana fi kalbihi mithqala zerratin min kibrin. Bak, haydi bir adamın yüreğine zerre yal, yani tozunun bir tozuğucuğu yalacak tekebbirlik ban olsa, şol adam cennete girmez deyiptir. Bu deydi ki doğduğu girer deydi ki. Cennete girmeyecek orada başka neyme var? Doğduğu var da na'udhu billah. Tozunun tozuğucuğu yalacak. Bir uçun yalacak kibirli bağ olsa, tekebbirlik bağ olsa, na'udhu billah amalı biderek olacak. 3-cü kattan amalı iyidine qaytacak eken. İnne aydalı adam gıybet edene, dünya kovalaşana, öldü ulumusu değil. Pespe. Ulumusu değil. Ama 4-cü kata bulan adamın amalını erttiler. Bundan neme çıktı? Melikul ucubi. Ödünü ödü halayanların sakçısı. Ediği zaman kibir var, ucup var. Hani kibir diyeni ödünden başkanı äskermeyen adama kibir ulumsuluk değil. Ödünden özgä gowli etmeyen ulumsuň birinji nomer görnüşi şol, alamaty şol. Ucup diyenim özünden özgän halaya, gowurya ýöne özüne gereğinden artık gowni etip Allah'dan daşa düşüyor. Özünden özgän gowurya tekebbirligini ýeňýär. Özünden özgän gowdiýa ýöne özüne rızkı varan bolsa, ilmi varan bolsa, dogumluluğu varan bolsa Allah'dan bilmeýär. Özüni öz halaya. Menem özüm ilçe görýän, menem özüm plan, menne de bar şonna bar ilim, menne de bar şonna bar pul, menne de bar şonna bar wazife, menne de bar şonna bar gurur. Käbirlerin gururunda birine biraz qaharlanan bolsa, o kim aýdy? Menem şonu özüm şonça görýän niye? Ana şol elbetde diýjem. Şunun ýaly adamlaryň amaly 4-nji gattan güpürde birine gaýtjak. Çünki Allah Taala özünü özü halayan her bir dağda Allah verdi. Allah çöp başı gıymıllamadı. Allah islete. Geçen cumamızda aydıptık Ali İmran surasının bir ayetinin tefsirini. Ve tu'izzu men teşâ'u ve tuzillu men teşâ'u. Allah islanin izzatli, şerefli avra ile ediyor. İslanin pes ediyor, zelil ediyor. Allah isletidir. Allah isleyen son benimle şu qovlukları oldu deyip her bir Allah'tan bilip ve Allah'ın isleyen görünüşünden pesbel olmalı ve Allah'ın isleyen görünüşünden ki men özüme alsam hiç saat deyip düşünmeliyim. Hatta alimlerim dua edin, ey Allah'ım meni bana koyma, meni bana bırakma, meni özüme koyma, men özüme koysun, men helakçılığı usuran, men ecid, men özüme sana havale ettim, men sana bil bağladım. Sensin ben hiç kim. Sen rahmetin olmadı. Hatta günahın karşılığına, her bir dağın karşılığına men ecid. Sana bil bağlayan, canu dillen şunu aytmalı. Kalp dilinden ayttın mı? Dille dua edin olup amalında da bilmedik sanmam. Allah'tan diledim edip görmeliler. Bedeninde de şunu islemeli. İnşallah bir cumamızda Euzubillahimineşşeytanirracim diye sözün tefsirinde durmaklukçu. Şu Euzubillahimineşşeytanirracim'in tefsirinin bir bölücüğünü aytıp berene diyeceğim. Euzubillahimineşşeytanirracim demekliğinin manası men Allah'a sığın yarın daşlanılıp kovulun lanet edilen şeytanın şerrinden niyende. Çünkü Allah Teala buyuruyor. Festaizu billahi mineşşeytanirracim. Daşlanıp kovulan şeytanın şerrinden mana sığın diye.
Indi şu Allah'ın buyruğu görmüşünde Allah'a sığınmaklığın özünün yolu var. Auzu billahi mineşşeytanirracim diýen adam men Allah'a sığınýan şeytanyň şerrinden diýende bir düşünjesi bolmaly. Men ejiz diýip ejizligini bilmeli. Ejiz bolanyň Allah'a sığınýan sen. Ey Allah men günah garşylygynda ejiz. Her bir zalyň garşylygynda men ejiz. Öz ejizligini bilip Allah'a sığınıp we Allah'dan da sowap islep, sowaba da ädim etmeli. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Yüzgedek diýende näme? Allah'a yüzgedek sığınýan dille aýdanda näme? Dille onu diýip amalla da bilmedik saranlar samsyklyga falan bolup günah işini ýygyny gap görmeklik. Ol öz-özüne allamaklyk bolýar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde devam ediyor. وَتَسْعَدُ الْحَفَظَةُ بِعَمَلِ الْعَبْدِ وَهُوَ يَزْهُو كَمَا تَزْهُو النُّجُومُ وَالْكَوْكَبُ الدُّرِّ لَهُ دَوِيٌّ وَتَسْبِيحٌ بِصَوْمٍ وَصَلَاةٍ وَحَجٌّ وَعُمْرَةٌ وَإِذَا انْتَهَى إِلَى السَّمَاءِ الرَّابِعَةِ قَالَ الْمَلَكُ الْمُوَكِّلُ. Bu hile adamın yani öz-özünü gowuniyetýän adamın eden ibadatlaryny yani tesbih, sanan tesbihlerini, zikirlerini, tutan oradasyny, okan namazyny, eden umra hacını, eden hakik hacını, şoňa mez ibadatlaryny mamur perişteler, ýadyan perişteler begenip gıybet edenaken birinji gatdan geçdik. O dünýä üçin alganaken ikinji gatdan geçdik. Ulumsuz däleken üçüncü gatdan geçdik diýip begenip dördüncü gata baranlaryna dördüncü gat asmanyň periştesi aýtjak. Qifu wadribu bihadal amali ala vejhi sahibihi. Ana melek sahibul i'cabi amarani rabbi alla ad'a amalahu yetajawazani ila gayri. Bu amale ekidinde eýesiniň yüzüne urun. Men özünü özü halayanların sakçasydyr. Yani özünü özü halayanların amallaryny ýokary geçirme diýip Allahu Teala'dan buyurup alan periştedir. Men bunun amalını geçirip biljek gel ekidinde yüzüne urun. Bu adam öz-özünü gowuniyetýän adam eken diýip amalymyzy ýerine uratjaklar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu barada şeýle hadis aýdýar. İnnel ucbe la yuhbitu amala 70 senetin. Nauzubillah. Bir adam özünü özü halada öz-özünü gowuniyetýän bolsa 70 ýyl ibadaty batyl bolar diýipdir. 70 ýyl ibadaty biderek bolar diýipdir. 70 ýyl ýaşap ýetişýän oglan 70 ýyl ibadet etmek üçin 82 ýaşamaly. 12 ýaşyndan ibadet edip 82 ýaşyna 70 ýyl ibadet etmeli. Öz-özüne gowuniyetýän adam şonça ýyl ibadet etdi, bir gedek şonu ýalyp keretdi gitdi baramaly. Nauzubillah. Şoň üçin men ejizdirin, men asidirin, ey Allah men günäkärdirin. Meni maňa goýma. Men sana bil baglayan diýip, sana günäniň garşysynda sığynýan diýip, günädenem çykyp ýene de saklanmajak bolsam, men tutuşluguma sana bil bagladym. Meni günä edenlerden etme diýip her gece dilegin şu bolmaly. Ve namaz okanda da huşu bilen okap, orada tutunda da Allah üçin orada tutup, şol edýän amallaryny biderek edýän, ýani gıybet etmeklik ýaly, dünýäniň gereginden howlaşmaklyk ýaly, ulumsuluk ýaly we öz-özüne gowuniyetmeklik ýaly biderek amallardan şol amallaryny goramaly diýjem. O asmandan geçjek geleken öňümizde 3 gat asman var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýene de hadisinde aýdýar: ومن قال أنا عالم فهو جاهل ومن قال أنا في الجنة فهو في النار. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem haysi bir adam men alim diýse diýe, bilim şol amdyr diýe, hiç zat bilýän nädir diýe. Men hiç zat bilemem, Allah bilir dedi bilýän. Allah'ım bilenime amal etmekligini nesip eyledi, pespäl bolmaly. Men alim diýdi, bagtyatdy şol amdyr bilin diýe. Eger kim men jennetidir diýse, bilim şol adam dowdahydyr diýe. Bu diýdigi alim bolandan soň adi bir adamdan, am bir adamdan beter gorkmaly. Çünki diýen zatlaryň özü amal etmeli, öwrenen almany özü amal edip de halkyň öňünde görelleri bolmaly. Sırf ýalňyş da halkyň öňünde ýalňyş hereket etse, tekebbirliginden ýa-da özüne gowuniyetýänliginden ýa-da bir de gör bu amamla, bu alimla, bu ahunla, bu planla diýip, o da senden görüp ýalňyş amal etdi, bagtyň ýatdy. Şoň üçin jennete birinji girjegem alim edýjem ha. Dowdugy birinji girjegem alim. Almana amal eden adam, Allah üçin ibadet edip, almana amal edip halkyň önünde diýen zatlaryny we okan almana görelleri. Allah üçin ibadet eden adam jennete birinji girer inşallah. Ýok, almana amal etmän, men alim diýip tekebbirlik edip, diňe baýa adamlaryň ýanyna bolup, garyp adamyny äsgermän, şuňa näde şereket boldymy we ýa diýen zatyny amal etmedimi? Nauzubillah, dowdugy şol adam birinji girer. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýipdir? Almana amal etmeýän alim
Öşşük bolup duran bir şemyalıdır deyipdir. Yanıp duran ot ýalylar deyipdir. Üfleseňem öşşük çala bir şemal bolsa da öşşük bolup duran bir şemyalydır deyipdir. Şoň üçin her bir adama değişirler dediği cemaat menmenlikten ve özüne gowunyň yetmeklikten amalymyzy goramaly, 4-nji gatdan da inşallah geçmekligi üçin. Aýdaly gıybet ediyen däleken bir adam, dünya kovalaşyan däleken bir adam, tekebbir däleken bir adam, 1-nji, 2-nji, 3-nji gatdan geçdi. Özüne de gowuny ýetýän däleken, pesbäleken, 4-nji gatdan hem amaly geçdi diýeli. 5-nji gat asmana bardy. Melekul hasedi, görüplük sakçysy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde Muad ibn Cebel'e gurrun verip geliyor. Atın üstüne var yağlar edici cemaat. Tes'adul hafazatu bi'amelil abdi. Yuzeffu kema tuzefful arusu ila ehliha hatta idha intaha ila sema'il khamiseti. Bidhalikel amelil hasani. Kalal melekul hasedi. Adamın eden amallarını, hayır hasanatlarını, günne perişteler göğe täze gelinin öyüne gaýdyp baryarka begenişi ali, begenip alıp giderler. Şol perişteler 5-nji gat asmana baran wagtlaryna 5-nji gat asmanyň sakçysy aýtjak. Bäde täze gelen geliniň öýüne baranlar, gaýtar jol öýüne gidýär. 20 ýaşyny meselen durmuşa çykan bolsa 20 ýaşyny sen öýüne ýaşan öýün bilaýym da täze bir ýeri bar den täze öwrenşmedi. Ilki durmuşa çykandan ilki öýüne baranda ha begenişini bar ýan bolmaly. Ha gowup birinji gezek öýüne durmuşa çykandan baranda. Peýgamberimiz hastetdi nämäni? Şonun ýaly begenip, ha 1-nji gatdan 2-nji, 3-nji, 4-nji gattan geçdik o diýip, täze gelen gelin 1-nji gezek öýüne bir hepdelik öýüne barýan bolsa, şonda näil begen ýanyda, şon ýaly begenip 5-nji gatta tarap bararlar. Oňa baranlaryna ol 5-nji gat asmanyň perişteleri muny ýygyna aýtarjaklar. Näme diýip? Idribu bihadal amali ila wajhi sahibihi ana melekul hasedi. فقد سخط ما أرضى الله أمرني ربي ألا أدع عمله يتجاوزني إلى غيري. Bu amaly akidinde eýesiniň ýüzüne urun. Men görüplük sakçysydyryn. Bu adamyň Hudaýyň rady bolan zadyna gahary geldi. Görüp adamlaryň amalyny şu ýerden ýokary geçirme diýip Allahu Taala maňa emretdi, buyruk berdi diýip perişteler ýüzüne aýtarjaklar. Hudaýyň rady bolan zadyna gahary geldi diýýäni görüp adam Kur'an-ı Kerim'de Felak surasında Allah Teala näme diýär? Kul a'udhu birabbil felak min şerri ma halaq ve min şerri gasiqin iza waqab ve min şerri neffathati fil uqad ve min şerri hasidin iza hasad. Peygamber Aleyhisselam'a şeýle sözler bilen sığınmaklygy Allah Teala öwrediýär. Näme diýär? Ey Resulüm maňa şeýle diýdi sığın. A'udhu birabbil felak. Dağdanyň Rabbi bolan Allah'ım saňa sığın ýaryn. Min şerri ma halaq ve min şerri gasiqin iza waqab. Yaradan dağlaryň şerrinden, gijäniň tümünden ve min şerri neffathati fil uqad. Duaçynyň duasyndan ve min şerri hasidin iza hasad. Erwet bolonsaň maňa sığın şo zatdan diýär. Görüp wagtyna görüpçiliginden de maňa sığın diýär Allah Teala. 5-nji gat asmana bardy. Gıybetçilen bolsa hiç kiri öňe fişowering edýär ma ýeri ýok diýär. Hiç kiri ýanky 4 saatdan alamat bolmasa emma özünden özüne görüpçilik edýän bolsa Allah'ın halaýanda da gaharına geldi diýäni birine meselem özünde yok avray bağ bolsa, birine özünde yok ilim bağ bolsa, birine özünde yok bir dünýäde ady bar bolsa, şoňa gahary gelse, ana görüp şol. Şoňa görü bilmese, görüp şol. Onu Allah verdi. Allah'ın beren dadyna gaharyň gelmesin. Allah'dan dile, diliň bilen dile, kalp diliň bilen dile we beden diliň bilen dile amal etdi. Ýygyny algady. Allah sana da berer şonu. Özünden özüňe bir zady artdymy? Berekellah. Allah nesip etsin. Ey Allah'ım bize de nesip eyle diýsen di. Emma içinden oňa kir ýaşama, görüp bolma. Görüplük Allah'ın halayan dadyna gaharyň gelmeklik. Allah halansaň berdi, Allah halamada şoňa berjekmi? Allah'y çok fazla imanlaryna ama. Allah halapdyr da alymlyk beripdir mi? Görüplük etme. Allah halap berip durany. Baýlyk da şonu ýaly, awray da şonu ýaly. Dünýä maly da şonu ýaly. Şoň üçin görüp bolunmy amalyň seniň ýüzüňe uruljak 5-nji gatdan ýygyna gaýtjak eken. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde el hasadu yufsidul iman kema yufsidus sabru al-asala. Görüplük goýa sabr diýen ağacı otun, sabr diýip bir ağacı ot bolmaly diýe cemaat. Şu ağacı otun bal bozuşu ýaly imany da bozýandyr diýär. Sabr diýilen bir ot var, şoňa aryň balyna garsaň, balyň düzümini bozýar şol. Aynen şon ýaly görüplük diýilen zat imanyň şerbetini bozýan zat.
öňen bir wagtymyzda aýdypdyk ýadymyza düşýän bolsa Allah Taala 4 san jogher beripdi näme? Akıl, iman, ýaxşy amal, utanç, haya. Şu 4 wagtymam ogurusy wagt diýdik. Akyl gahar ogurlaýar diýdik. Ýaxşy amalyny biderek zada höwürslenmeklik ogurlaýar diýdik. Utanç, hayaňy nefsçilik ogurlaýar diýdik. İman näme ogurlaýar diýdik? Görüpçilik ogurlaýar. Ana şol hadisi tasdiqlayan ýene de bir hadis näme diýdi? Görüplik bir sabr diýilen ot bar. Şu ot ýalydyr diýe. Şu sabr diýilen otu bala garynda bal bolşy ýaly, görüp bolan adam, görüplik kalbynda ýaşar adam, kalbyndaky imanyny bozar, imany pesir, imany pikirlidir, şübhelidir diýdi. Şu na'udzu billah. Şoň üçin imanymyzy görüplükden saklamaly we amalymyzyň 5-nji gatdan geçmekligini saklaýanda hatda na'udzu billah görüplük öken idi jemaat. Peygamber Aleyhisselam ýene bir hadisinde el-hasadu ya'kulul hasanati kema ta'kulun narul hataba diye. Görüplük edilen ibadatlar goýa oduny işýär ýendir diye. O tentulga odun oklanda ýani kül edýän bolsa, görüplükde oduny yakıp köýdürýäli, imanymyzy yakıp ýok edip köýdürýändir diye. İmanymyzy görüplükden saklandydy şu. Ýene bir hadis edi jemaat wagtymdan jemlenni. Peygamber Aleyhisselam aýdýar: "El-hawna ma akhafu ala ummati an yakthura fihimul malu feyetahasaduna ve yaktatiluna." Meniň ammatymdan gorkýan zadym şudur diýipdir. Men ammatymdan şeýle bir zatlar bar, şol zatlardan gorkýan meniň ammatym baýar, mal köpeler, şonu ammatym bir-birine görüp bolup, bir-biriniň ayagyndan asylyp ölüşüp düşerler. Helak bolarlar. Men şondan gaty gorkýan diýipdir. Günümizde ýaşalýan da Peygamberimiz ýöneri diýen nädir? Allah Taala ona bildiren soň Peygamberimiz diýenler edi jemaat. Meniň ummatym diýipdir, bir gün gelse baýata diýipdir. Men gorkýan ummatym bir-biriniň ayagyndan asylşyp barda günümizde. Ama hayır dua edip beräýdi, näme boldy? Ay planda söwda çek bolýan, plana ur, namaz adamam bolýan, planda etip meni plana sataýpdyr, planda etip meni plana ýamanlaýpdyr. Halbuki görüplik edip ýamanlaýarmyş. İkisi de namazlı adam. Peygamberim namaytım ummatım diýdi. Bir kafir kastetmedi. Nauzu billah. Allah saklasın, şonuň ýar görüp bolduňmy? Ol okan oradan, tutan oradan, okan namazyň bardy biderek boljak. 5-nji gatdan ýygyny gaýtjak eken idi jemaat. Indik cumamyda inşallah 6-njy we 7-nji gatdaky perişteleriň edýän wezipelerini we nämeden saklamalygymyzy aýdar. Wagtymyz boldy. Allah Taala hemmäňize şu aýdylan daatlara amal etmekligi nesip eden. Edi jemaat ýene de haýşe diýen küfetirleri tüýşewriň ýyzy sow ýysyşanaklar. Wa ahiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ta'ala ala hayri halqihi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ecmaîn bi rahmetika ya erhamer rahimin. Allahu ekber.